Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqi tarapi urdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştırayan Watan habarlar gepleşimizde başlayas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen İran İslam Respublikasynyň prezidenti Hasan Rouhanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki goňşy döwletiň başçylary ýakynlaşyp gelýän mukaddes Gurban bayramy bilen gutluk sözlerini alşyp, birek-birege bagyt Türkmen we İran halklaryna orta awadançylyk ardy etdiler. Milli liderimiz Gurban bayramynyň insanperwerlik, hoşniýetlik, ýakymlyk ýaly asylly ýörelgileri dawarlandyrýanyny belläp, bu nurana bayramyň tutuş musulman ümmetine hemde adamzat jemgyýetine parahatçylyk, ulalaşylyk we durnukluk getirmegini dileg etdi. Bellenşi ýaly dünýäniň döwletleri ilkinji nowatda bolsa, öz goňşulary bilen dostluk we birek-birege hormat goýmak ýolgalaryny esaslanýan gatnaşyklaryň ösdirilmegi Türkmenistanyň daşary siýasatynyň iller tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmen we İran halklarynyň hoşniýetli gatnaşyklarynyň köp asyrlyk umumy taryhy hemde medeni köklerden gaýdýanyny belläp, häzirki döwürde Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň arasyndaky siýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklaryň din hukukluk, birek-birege hormat goýmak hemde özara düşünmek ýagdaýyny işiň ösdirilýäniňi aýtdy. Iki ýurdun awraýly halkary guramalaryň, şol sanda Birleşmiş Milletler Guramasynyň we onuň düzümleýin bölümleriniň şäklerini ýola goýulan gatnaşyklary ýokary derejede ösdirilýär. Ýaklymy gün tertibiniň möhüm meselesi bolan täze görnüşli koronavirus ýokanjy, onun ýaýrymagynyň halkary gatnaşyklarynyň äkli ugurlaryna edýän yarama täsiri bilen baglanşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Milli liderimiziň belleşi ýaly Türkmenistan äklimi mühäsete eýe bolan COVID-19 ýokanjyna garşy görüşde dünýä birleşiginiň taýlalaryny dol gollaýar we bu äklimi ýokanjyga garşy netijeli görüş alyp barmak üçin ulalaşykly taýlalaryň taýýarlanmagyny zerur hasaplaýar. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow äkli ýurtlaryň koronavirus ýokanjyna garşy görüşde bilelikdäki taýlalaryň utgoşdurylmagynyň onuň netijeleri getirjekdigini aýtdy. Döwlet başçylygymyz iki tarap bilen gatnaşyklaryň ösdirilmegine möhüm üns berýäni üçin İranly kärdeşine minnetdarlyk bildirip, özara bekbitli hyzmatdaşlygyň iki goňşy halkyň bekbitlerine mundan beýlägem putulandyrylmagyny önüm bildirdi. Söhbetleşigiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Hasan Rouhany birek-biregi mukaddes Gurban bayramy bilen ýene bir ýola gutlap, Türkmenistanyň we İranyň halklaryna parahatçylyk, bagyt hemde awadançylyk ardy etdiler. Şeýlede hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Katar döwletiniň emiri Şeyh Tamim bin Hamad Al Thany'nyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki döwletiň başçylary birek-biregi mukaddes Gurban bayramy bilen gutladylar. Hemde doganlyk, bitewi haýyr işleri bolan gyzyklanmalar ýaly umumy adamzat, insanperwer gymmatlyklaryny özüne jemleýän bu nurana bayramyň tutuş musulman ümmetini ösüşi, parahatçylygy dawarlandyrjakdygyna, raýdaşlygy berkitjekdigini önem bildirdiler. Hormat prezidentimiz we Kataryň emiri iki ýurdun halklaryna iň gowy arzuwlaryny aýdyp, iki tarapdan siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni insanperwer gatnaşyklarynyň ýokary dereje eýedigini kanagatlanma bilen bellädiler. Bu gatnaşyklary täze ugurlary çykarmak üçin uly geljegiň bardygyny aýtdylar. Munyň üçin bolsa iki ýurdun köp ugurly mümkinçilikleri eýedigi bellenli. Söhbetleşigiň dowamynda milli liderimiz Katar döwletiniň emirine iki tarap bilen gatnaşyklary ösdirmäge üns berýänligi hemde onuň işçiňleşmegine şahsy goşunt goşýany üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň döwletary gatnaşyklary agrarlygyny we onuň mundan beýlägem ösdirilmegine çalyşýanyny aýtdy. Şunuň bilen malykda taraplaryň möhüm we uzak möhletliğin hyzmatdaşlygy täze dereje çykarmagy, dünýäniň geosiýasy hemde ykdysady giňişligini iki dostlukly döwletiň eýleýän ornuny mundan beýlägem putulandyrmaga gönükdirilen meýillere gyzyklanma bildirýänligini ykdaldy. Telefon arkaly geçirilen söhbetleşigiň dowamyny Sewit hemde äklimi gün tertibiniň wajyp meselelerini aralyp maslahatlaşmagyň çäklerini tutuş adamzada çynlyky wöküm salýan we dünýäde çylşyrymly ýagdaýyň emele gelmegine sebäp bolan koronavirus ýokanjy meselesine degilip geçirildi. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň bu howply ýokanjyň ýaýramagyna garşy görüşde halkara birleşiginiň taýlalaryny dol gollaýanyny belläp, bu orada anyk netijeler gazanmak üçin dünýäniň äkli döwletleriniň özara gatnaşyklaryny işçiňleşdirmeň zerurdygyny ykdady.
Şunun bilen maglykda milli liderimiz ýurdumyzyň bu uğurdu täze usullary we çemeleşmeler işläp taýýarlamakda hyzmatdaşlygy ıgrarlygyny belledi. Söhbetdeşligiň ahyryny hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow we Katar döwletiniň emiri Şeyh Tamim bin Hamad Al Thani biregi mukaddes Gurban bayramı bilen ýene bir ýola gutlap berk jan saglyk, ýakly asyrly başlangyçlaryny üstünlük, iki ýurduň dostlukly halklaryny orta parahatçylyk, abadançylyk we rowaçlyk arzuw etdiler. Hormat prezidentimiň başlangyjy boýunça paýtagtymyzyň bagtyarlyk etrawynyň çägine gurulyp ulanma berilen Altyn Köllü Tomusky deň jarş mewsumynyň dowam edýän häzir günlerini bagtyar çağalar wagtlaryny ruh welentlikde geçirýärler. Dürli sport bätişiklerini uraýarlar. Altyn Köllüň kenaryna häzirki zaman desgalar toplumynyň emele gelmegi, ýurdumyzda ösen şupaxana ulgamyny, sport we sagaldyş deň jarş merkezlerini döretmek boýunça alınıp barlayan işleriň netijeli häzirde öwürlendigini alamatlandyrdy. Melim Morşiýaly milli liderimiň taglasy bilen gysga watyň içinde kemale gelen deň jarş düdümi, körpi nesilleriň we adamlaryň sevgili kunjagyny urly. Bu ýerde çağalaryň boş wagtlaryny gyzykly hemde peýdal geçirmäge niýetlenen oňuň mümkinçilikler emele geldi. Köylüň ýanaşgerleriniň gowunajaý abadanlaşdyrylmagy, dürli desgalaryň öz boşça saglyşygy, aýratynam sportyň dürli görnüşlerle meşgulanmak üçin dördülen şertler düdümiň ähmiýetini artdyrýar. Köylüň kenaryna çağalaryň talabalaryk deň jalmak üçin ýakly şertler dördürildi. Bu ýerde arasaçylyk, sanitariýa talaplary berk edilip, çağalaryň saglyk ýagdaýlarynyň degişli derejede saklanmagyna zerur bolan şäherler durmuşy geçirýär. Şeýlelikde bu ýerde çağalaryň sportyň dürli görnüşleri bilen meşgulanmaklar üçin ýakly zerur şertler öpçün edilipdir. Häzirki wagtda çağalar üçin sport meýdançylaryny, deň jarş otoglarynyň, saglyk we gözükçülük nokatlaryny, ady kemde beýleki dukanlarda deň jarş düdümine bildirilýän talaplara laýyk gelýän işler ýabylandyryldy. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň dürli kunjoklaryny dördülýän meden deň jarş merkezlerini, sport we sagaldyş toplumlaryny ösüp barýan ýaş nesilleriň öz ukyplaryny açyp görkezmek üçin ýakly mümkinçilikler öpçün edilýär. Altyn Köllüň kenarynaky deň jarş dolugym, sagdyn durmuş ýolgeleriniň kemale gelmegine ýardam berer. Adamlaryň saglygyny berkitmek, çağalaryň sağlyşykly ösüşini öpçün etmek bilen baglanyşykly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Şonuň bilen maglykda bu işlerde häzirki zaman usullarynyň we täzeçil tehnologiýalaryň ulanýanlygyny bellemeli. Bu ýerde deň jalmak üçin amatly bastyrmalar, gownajaý enjamlaşdyrylan çağalar üçin oýun we sport meýdançylary, futbol, voleybol we basketbol oynamak üçin meýdançylary ýerleşdirilipdir. Täze deň jarş dolagynyň mümkinçiliklerinden peýdalanýan körpeler özleri üçin dördülýän ýokary derejeli şertler üçin hormat prezidentimize hoşallyk sözlerini edýärler. Çağalar olaryň abadançylygy, saglyk we sağlyşykly ösüş hakyna alada milli liderimiziň döwlet siýasatynyň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzyň bagtyar nesilleri iň döwürwap bilimleri we tehnologiýalary ele almak, daşary ýurt dillerini öwrenmek bilen özleri üçin uly dünýäni açmak, öz dörejlik zekinlerini hemde aň paýhat ukyplaryny amala aşyrmak, ardy weden hünärlerini saýlamak üçin hemme mümkinçiliklere ýeter. Çağalaryň şadyan gülküler hemde bagtyarlykdan uçgunuklayan gözleri, ajaýyp geljegi döredýän kuwatly döwletiň iň oňat alamatdyr. Ösüp gelýän nesilleriň saglygy, olaryň ýokary hil derejeli bilimi we münasip terbiýesi bolsa, ertirki günümizde iň netijeli maýa goýumdyr. Sagdyn durmuş ýolgelerini we halkymyzyň saglygyny döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğur hökümini aglan eden hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow deň jarşyň şäherlerini şuwun seher bilen dürli sport maşyklaryny ýerine ýetirdi. Velosiped sürmek bilen meşgulandy. Hemde halkymyzyň milli buýsynjy bolan bekiişli bedewler bilen diýdarlaşdy. Deň jarş günleriniň dowam edýän pursatlaryny mehriban arkadagymyz daň feker bilen velosipedde gediren jetdi. Insan saglygyna oňuň täsir edýän sportyň netijeli görnüşi bolan velosiped sporty bedeni kämilleşdirmäge ýardam edýär. Hormat prezidentimiziň ähli özgertmeleriniň Türkmenistanyna amala aşyrylýan giňerimli maksatnamalaryň we ägir türlü taslamalaryň ödenini hemişe döwletimiziň we jemgyýetimiziň baş baýlygy bolan adam hakynaky alada düzýär. Sport we tagdyn durmuş ýerleri bolsa, adamyň mümkinçiliklerini doly açmaga ýardam berýär. Munyň üçin diýarymyzda iň gowy şertler döredilýär. Degişli düzümler ösdirilýär. Velosipedli ýürüýüşleri guramak asyrly däwe gürli. Ýylyň ähli passyna her bir pursatda köpçüliklerin beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak insan saglygynyň berkitilmegine möhüm ähmiýete iýedir. Mehriban arkadagymyzyň şahsy görellesine eýerip,
velosiped sportu bilen meşgullanýanlaryň sany iýdigderle artýar. Velosipedli ýürüýüşleri guramak, sportun bu görnüşi boýunça ýokary derejeli türgenleri taýýarlamak, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri turýan orlarynyň biri bolup durýar. Döwlet başlarymyz velosipedi gelirin jedip barşyna ady riwayaty öwrülen meşhur ahalteke bedewi Yanardagyň heykeliniň ýanyna geldi. Bilşimiz ýaly ýurdumyzda behişli bedewlerimiziň okgunly hereketi, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gadanýan üstünliklerimiziň we sağlaşyk ösüşlerimiziň öýe bolşly beýanly urlýar. Munyň özi halkymyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyny möhüm orna gelýän gymmatlyklaryň ebedileşdirilýändigini eşgär edýär. Ýa-da döwürde ýurdumyzda mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen ýaş nesilleriň tagdan ösüp ulalmak üçin dogry iýmitlenmekden başlap sport bilen giýiňden meşgullanmak, tagdan durmuş ýerlerini eýermek ýaly wezipelere aýratyn ähmiýet berilýär. Sport maşklaryny dürüst we dogry berja etmek, tagdan durmuş ýerlerini berkitmegiň möhüm şert bolup durýar. Bu wagtda degişli kadrlaryň berja edilmegine möhüm ähmiýet berilmeliler. Hormatly prezidentimiz ýaş nesliň beden taýdan iýşeňligini saklamaga, Türkmenistanlaryň saglygyny dikeltmäge hemde durmuş derejesini ýokarlandyrmaga ýardym berýän şäherlere aýratyn uly üns berýär. Türkmenistanda ýokary netijeli sportyň we köpçülikliň beden terbiýe hereketiniň ösürilmegi, tagdan durmuş ýerlerini wagt etmek boýunça toplumlaryň şäherler ýaly mehriban arkadagymyzyň hemişe üns merkezine saklanýar. Birleşen Milletler Romatynyň baş assambleýasynyň ýürüýti kararnamasy bilen her ýylyň 3-nji iýunyň bütün dünýä velosiped güni diýilip esaslandyrylmagy, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň dünýä derejesinde ikrar edilýändiginiň aýdyň tasdiknamasydyr. Munyň özi adamlaryň saglygynyň putulandyrylmagyna halkary derejesinde ähmiýet berilýändiginiň nobatdaky suwutnamasy bolup durýar. Türkmenistan bitaraplyň mekan diýilip ýylan edilen ýylda mehriban arkadagymyzyň başlangyjy boýunça bütün dünýä velosiped gününi ebedileşdirmek maksady bilen paýtagtymyzyň ajaýyp keşifine görk beren velosiped binasy açyldy. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly bir taryhy wakanyň häzirki we geljekki nesillerimizde şatlykly duýgulary hemde unudulmajak täsirleri galyryp, halkymyzda beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak enliklerini ösdürmek, saglyk we ruh belentligi berkitmek ornuna garaşsyz watanymyzyň geljegine gönüktirilen işlerdir. Dagy tekleriniň öýe bolşy tebigy aýratynlyklary bir ýerde döredilen tokoý dowlaklary bilen bir bitigi sazlaşygy emele getirip, gözüň eglenýän görnüşlerdir edýär. Hormatly prezidentimiz bu günjüň gözelliklerini synlap, tebigatyň insan üçin tenekarlygy bilen bir hatarda, onuň adamlaryň ruhunyň bilende galmagyna oňun täsiriniň bardygyny aýratyn belledi. Tebigat adamlaryň durmuşynda möhüm orna ýelýär. Onuň bilen sazlaşykly ýaşamagyň ähmiýetlidigini durmuş tejribesi görkezdi. Halkyň saglygy hakynda alada, adamlaryň bagtyar durmuş üçin ähli şertleriň döredilmegi, mehriban arkadagymyzyň göredýän syýasatynyň möhüm ugrlarynyň biri bolup durýar. Amala aşyrylýan özgertmeleriň, Türkmenistanda durmuşa geçirilýän milli maksatnamalaryň we ägir tuly taslamalaryň ödenini döwletimiziň we jemgyýetimiziň baş gymmatlygy hasaplanýan adamlaryň saglygy durýar. Hormatly prezidentimiziň nusgalyk görelli görkezip, watandaşlarymyzy aýratynla ýaşlary bugry ruhlandyrýandygyny aýratyn bellemeli. Ýurdumyz tagdan durmuş kadrlaryny giýiňden ornaşdyrmak boýunça netijeli işleri durmuşa geçirýär. Alnyp barýan bu işler tagdynlygyň we bagtyarlygyň ýurt hökümine iri diýarymyzyň dünýädäki awraýyny hassa bilinde galdyrýar. Bu bolsa garaşsyz watanymyzda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy bolan adamyň saglygyna uly ähmiýet berilýänini görkezýär. Sport we beden terbiýe dörejilik hereketleri olary durmuşa geçirmäge bolan maksady okgunlygy höwetlendirýän sagdynlygyň we güç kuwatyň çeşmesidir. Velosiped sportu bolsa, sportyň meşhur görnüşleriniň biri bolmak bilen halkymyzyň beden saglygyna berkitmekde möhüm orna ýelýär. Şeýlelikde hormatly prezidentimiz halkymyza aýratynla ýaşlara nusgalyk görelli görkezip, sagdyn durmuş ýerleriniň berkitilmegine uly ähmiýet berýär. Mehriban arkadagymyz milli buýsanjymyz bolan behişli bedewler bilen diýdarlaşmak üçin Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteke atçylyk toplumuna geldi. Mehriban arkadagymyz asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgelere esaslanıp,
bidewler bilen diýdarlaşmagy asylly endigine öwürdi. Munyň özi bidew bilen insanyň baglanşanyň miýdemezligini alamatlandyrýar. Arkadaky prezidentimiz garlawa zatly mele renkli bidewiň ýanyna geldi. Döwlet başlarymyz insan gynykly bidewiň öz bolşy aýratynlyklaryny hemde bidin guruluşyny syýlap, bidewe milli seýçilik däpleri esasyna ýyda getdi. Milli atşynaslyklda bolşýaly halkara derejesinde de milli renkli bidewlere aýratyn gadyr goýulýar. Ahalteka atlaryna maksus bir renkiň tyllaý öwşünleri göreni haýrana goýýar. İnsan gynykly bidewiň düşbüligi, onuň gözelligi we öz bolşy häsiýeti dünýä atşynaslarynyň ünsüni özüne çekýär. Mehriban arkadagymyz behişli bidewi athanadan çykaryp bir sellem gezim etdirdi. Häzirki döwürde türkmen atşynaslarynyň döreden milli seýçilik usullary döwrabap derejede ösürilýär. Dünýäde diň taýy bolmadyk ahalteki bedewleri ýaly ajaýyp atlary ösürip ýetişdiren şöhratly pederlerimiz aty seýslemegiň nusgalyk ugurlaryny kemale getiripdirler. Olaryň ahlasyndan nören bir usullar dünýä atşynaslarynyň arasynda işin ulanylýar. Aty seýslemegiň we onu çapmagyň kämil usullaryny ele alan hemde olary döwrabap derejede kämilleşdirýän mehriban arkadagymyzyň belleşi ýaly gezim etdirmek bidewi seýslemegiň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Şonuň üçin hem seýçilikde bidewleriň gezim etdirilmegine mühim ähmiýet berilýär. Ahalteke bidewiniň dünýädäki şan şöhratyny artdyrmakda we olary gorap taklamak işinde hormatly prezidentimiziň bitirýän hyzmatlary üren uludur. Häzirki wagtda bidew ýurdumyzyň gazanýan ägirt uly üstünlikleriniň aýdyň alamaty bolup durýar. Mehriban arkadagymyz tutuş durky bilen bidewlere bolan ähhalyk söýgüsini özüne jemläp, atlaryň ahalteke tokumyny gorap taklamak, köpeltmek hemde wagt etmek boýunça işleri döwlet siýasat derejesine çykardy. Bu işleriň atşynaslyk sungatynyň ýörelgeleriniň häzirki zaman tehnologiýalary esasynda dowamatlygy we baýlaşdyrylmagy bu siýasatda aýratyn orna gelýär. Bidew ilkinji nobatda tutan ýerli zähmetiň nişanydyr. Onuň öz gözelligi, siraty, ýynnamlygy, nepisligi bilen görenleri haýran galdyrmak derejesine ýetýänçe bidew köp we tutan ýerli zähmeti, bilimi, söýgüni we zekini talap edýär. Türkmen halky netijeli zähmet çekmek başarýar. Atlaryň ahalteke tokumy munyň aýdyň misalydyr. Halk seçkiçileriniň we seýisleriň ahalteke bidew ýaly dünýä meşhur tokumy döretmek arkaly bu atlaryň arasy ganylygyny saklamak bilen häzirki döwürde de ýurdumyzyň atşynaslary bu gury ösdürmegi dowam edýärler. Bugün tutuş dünýäde meşhur bolan ýelden ýügrek ahalteke bidewlerimiziň şöhraty bilindi gally. Ata-babalarymyz köp asarlaryň dowamyna tutan ýerli zähmeti, zekini arkaly adamda söýgüsine münasip bolan bidewleri kemale getiripdirler. Hemde olaryň arasy ganylygyny saklap, nesilden nesle geçiripdirler. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen türkmen atlarynyň dünýädäki şöhratynyň belinde galmagy, arasy ganly ahalteke bidewleriniň baş sanynyň artdyrylmagy we milli atçylyk sportunyň dünýä derejesine çykarmak orny durmuşa geçirilýän işler oňyn netijesini berýär. Soňra mehriban arkadagymyz bidewi athanasyna getirdi. Hormatly prezidentimiz behişli bidewe degişli ýygyk işlerini etdi. Taryhyň dowamyna bidewlere ýygyk etmegiň kämil nüsgasyny döreden türkmen atşynaslary bu işleriň degişli derejede ýola goýulmalygyny tekrarlapdyrlar. Şeýlelikde at seýslemegiň, ony ýygy etmegiň dünýä nusgalyk ýoly emeli gelipdir. Häzirki döwürde milli atşynaslyk ýörelgeleriniň ösdürilmegine, umuman atçylyk puwdagynyň almy esasy kämilleşdirilmegine mühim ähmiýet berilýär. Günden güni hormatly prezidentimiziň tagallasy netijesinde atçylygyň we atçylyk sportunyň ösdürilmegi, onuň dünýä derejesine çykmagy orny giňmeçirli işler amala aşyrylýar. Ahalteke bedewlerini niýetlenilen athanalar, atçylyk sport toplumlarynyň gurulmagy, olaryň dünýäniň öňde bar tejribeleri we täzil tehnologiýalar esasynda injamlaşdyrylmagy, ýerine ýetirilýän işleriň netijeli häsiýeti iyi bolmagyny üpçün edýär. Bu görnüşler
Türkmen iline asırlar aşıp gelýän ýaşy desturlaryň döwrebap derejede ösdirilýändigine güwä geçýär. Bularyň eklisi ýurdumyzda milli buýsanjymyz bolan bekişli bedeglerimiziň umuman atçylyk puwdugynyň ösdirilmegine aýratyn ähmiýet berilýändiginiň nobatdaky suwutnamasydyr. Edilýän iýdeglerden göňüli hoş bolan garlawaç hoşallygyny beýan etdi. Bugün milli atşynaslygyň asyrly däpleri münasip dowam edýär. Munyň özi asyrlar aşyp gelýän netijeli usullaryň döwrebap derejede kämilleşdirilýändigini aýdynlygy bilen äşgär edýär. Hormat prezidentimiň ýurdumyzda hususy telekeçilige giň ýol açyp bermek netijesinde yerli bazarlarda gök miwe önümlerini gaýtadan işlemek bilen dürli önümleri önürýänligiň sanyny köpelýär. Bu urgumda bäteşke gorlanýar. Şunu öz önümlerimizi ýokary derejä çykarmak, odal daşary ýurtlardan getirilýän önümlerden has gowlaryny önürip, ýylatymyzyň ösün isleglerini kanagatlandyrmak esasy maksat bolup durýar. Gök, bakça we miwe önümlerinin bol yetişýän häzirki günlerinde degişli uğurda işleýän kärhanalarda depkin ýokarlanýar. Netijede uly isleg bilerilýän çiý mallaryň önürişi artdyrylýar. Bu uğurda işleriň häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýola goýan toplumlaryň biri hem Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Parahat hususy kärhanasydyr. Şunda hususy kärhanada önürilýän ýeserji nişanly ýürüýte çağlar üçin niýetlenen önüm illeşdirmeden arasynda aýratyn uly islegden peýdalanýar. Şoň ýaly hem bu önüm yerli bazarlarymyzda daşary ýurtlardan getirilýän çağa iýmitleriniň hem ornuny ymykly eýeledi. Kärhanada ornaşdyrylan enjamlara ýaşlar usatlyk bilen erkedýärler. Bu ýerde işler iki çarşykda alınıp berilýär. Ýeri gelen aýsak ýurdumyzyň daýhanlaryndan, kärineçilerinden, telekeçilerinden gök bakça önümleriniň elin alınmagy taraplara diňe bähit getirýär. Şeýle bolansoň ýurdumyzyň çar kunjundan daýhanlaryň zähmeti bilen ýetişdirilen gök miwe hemem bakça önümleri ýygyderli kärhana getirilýär. Kärhana bolsa Türkmen topragynda önürilen bereketli miwe önümlerini gaýtadan işlemek bilen önümleriň hilini dünýä ülüňlerine çykarýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi, hususiýetçiligi ösdürmek boýunça durmuşa geçirýän özgörtmeleri kärhananyň işgärlerini täze üstünliklere ruhlandyrýar. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň hususy ulgamy ösdürilýär. Telekeçilik işini üstünlikli alyp barmak üçin zerur şertler döredilýär. Hormat prezidentimiň telekeçiligi ösdürmek boýunça durmuşa geçirýän işleriň netijesinde kuwatly önümçilik kärhanalaryň peýda bolýar. Türkmen telekeçileri ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmekde uly goşunt goşýarlar. Şeýle hususy kärhanalaryň mirem Ahal welaýatynyň çäýine ýerleşýän Sahawatly hojalyk jemgyýetdir. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalarynyň Sahawatly hojalyk jemgyýeti gysga wagtyň içinde öz öndürýän önümler bilen uly meşgullygy eýe boldy. Bu hojalyk jemgyýetiniň döwrebap mallarçylyk toplumynyň öndürýän durly görnüşli süýt önümlerini ýylat arasynda isleg diýseň ýokary. Mallarçylyk toplumy bir näçe bölümden ibaret bolup, olarda işler sağlaşykly ýola goýulandyr. Geçileriň saklanýan bölüminde geçileriň 3 ýoly bar. Bu geçiler süýt berýän mallaryň arasynda iň naýbaşlaryň biri hadaplanýar. Geçti ýa-da adamyň jan saglygy üçin ýokary kaloriýaly maddalara baýlyk bilen aýratyn tapawutlanýar. Bu tohumdaky mallar istenlik howa şertlerine ýeňil uýgurlaşýanlygy bilen meşhurdur. Toplumyň hojalygyna sygyrlar we öküzler saklanýar. Mallarçylyk toplumynyň sygyrlary sagmak üçin niýetlenen bölüminde bir wada 32 sygyr sagmak mümkinçiligi bolan mehanizmleşdirilen sagym enjam bar. Ýa-da zaman süýt önümçiligi bilen meşgulanýan hojalyklarda bu enjam giňden ulanýar. Sygyryň bedenine haýsydyr bir ütköçmeler ýüze çykan halatyny sagym enjam awtomatik usuly öçýär. Sagym makaly süýt ýürüýte taýýarlanan gawy barýar we ol ýerde desine 4 derejä çelin sowudylýar. Süýt gaýtadan işleýän we taýýar önümler önürýän bölümde süýt ülki bilen degişli derejede işlenilýär. Onuň agram çekilýär we 5 tonnalyk gawy geçirilýär. Ol ýerde bolsa bellilen derejä çeli sowudylýar. Şelilikde onuň ýokgumy hemde himik düzüm saklanýar.
Soňra süýt ýürüýti ugrukduruju arkaly gaýnadylýa. Hemde değişli işläp taýýarlamalar geçýär. Şondan soň süýt bu ýerde hereket edýän 6 sany bölümi ugurdylýa. Olar durly görnüşli süýt we turşumtuk süýt önümlerini çykarmagy, olary durly agramlar boýunça gaplamaga niýetlenen bölümlerdir. Bu ýerde süýdüň goýy hemde suwuk görnüşleri öňürlýär. Sahawatly hojalyk jemgyýetiniň mallarçylyk toplumy geçit süýdüni, gaýmagyň, uýodulan gaýmagyň obodan gaplardaky görnüşlerini şerde gatygyň, aýranyň, çekizäniň hemde peýnirin durly görnüşlerini aljylara ködürleýär. Göze ýakymly obodan gaplar gaplanan bu süýt önümlerini isleg barkartmak bilen birlikde bu önümler sowdany kutlarynyň we toý saçaklarynyň bedegi bolýar. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Akal Welaýat Komitetynyň agdyr işgärlerim sahawatly hojalyk jemgyýetine ýygy-ýygydan bolup özleriniň ýardymlaryny berýärler. Sahawatly hojalyk jemgyýetiniň agdyr işgärleri ýurdumyzda husus ulgamy ösdürmekde, hemde ony milli ykdysadyýetimiziň möhüm podagyny öwürmekde alyp barýan şeksiz işler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, Norsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 29 iýulda saat 20-den 30 iýulda saat 20-nji boljak wagt barady. Türkmenistanyň Howa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup ýagyş ýagar, ýyllarym çakmak mümkin. Demiratyk gün materdan tilis kuntu 9-14 metr, käýerlerine 16 metr şeň ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 26-31 gradus maýl. Günüdüne 33-38 gradus ysy, kenarky taraplaryna bolsa 29-34 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup ýagyş ýagar, ýyllarym çakmak mümkin. Demiratyk gün materdan tilis kuntu 8-13 metr, käýerlerine 15 metr şeň ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 24-29 gradus maýl, günüdüne 33-38 gradus, gün ortagyň ora taraplaryna bolsa 41 gradus şel ysy bolar. Mary welaýatyna azkim bulutly howa bolup Demiratyk günden ordan tilis kuntu 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 20-25 gradus maýl, günüdüne 36-41 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna da ütkäp durýan bulutly howa bolup Demiratyk günden ordan tilis kuntu 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 21-26 gradus maýl, günüdüne 36-41 gradus ysy. Demiratyk etraplaryna bolsa 31-36 gradus maýl bolar. Daşowr welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup azkim ýagyş ýagar, ýyllarym çakmak mümkin. Demiratyk günden ordan tilis kuntu 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 21-26 gradus, günüdüne 29-34 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly howa bolup bunyň ahyryna ýagyş ýagar, ýyllarym çakmak mümkin. Demiratyk gün materdan tilis kuntu 11-13 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 26-28 gradus maýl, günüdüne 35-37 gradus ysy bolar. Şeridi ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 30-ny magnet hadisasynyň durnokly ýagdaýda saklanmany arşylaýar. Edid watandaşlar, şu günler Howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçhurnyň kadadan 16 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanma maslahat berýär. Mehriban ileşär. Bu günleri berk berja etseňiz, ýylyň issenlik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretdenýär. Ýakly tüşüň ödenini bolsa halkyň bähbeýdi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň